Assalamu alaykum hormatly tomoshaçylar. Qadarly Aýdym saat söýüşçüler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda bizi şeýle döwletli döwrana, bagly durmuşa ýetiren, bizi şeýle ajaýyplyklara, owodonluklara ýetiren gahrman arkadamyzy ak ýüregimizden sag bolsun aýdýat. Ediz arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp elimizde dostlugyň, paragatçylygyň bagtyň aýdym ýanglanyp dursun. Ne mehriban ileşler hormatly tomoshaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen owady tele ýaýlymyzyň şeýle de ediz arkadamyzyň saýatynda paýtagtymyz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Din Jarş merkezi bilen bilelikde taýýarlap halkymyza ýetirýän owadlar taýlaşan atly gepleşigimiziň ýene de bir täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban tomoshaçylaryna owadlar taýlaşan atly gepleşigimiziň üstü bilen mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen bir Türkmen sunwatyna öz ömrüni bagş eden ustad halifalarymyzyň bize miras galyran ajaýyp aýdymlaryny, döwürdeş aýdymçylarymyzyň, döwürdeş bagşylarymyzyň, halifalarymyzyň, ýaş zihinli aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegini halkymyza ýetirip bilýär. Bize şeýle uly mümkinçilikleri döredip beren, gahrman arkadamyza medeniýetimiz söýýän, sunwatymyzy galkandyran Türkmen sunwatynyň hak gowanlary ediz arkadamyza ýene bir ýoly ak ýüregimizden alkyşaýdýar. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, mertebesi dünýä ýüzünde belent bolsun. Ediz arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp elimizde bolsa, bagtyar Türkmen halkymyza gowy günler, bagtly günler, toýly günler ýar bolsun. Ne mehriban ileşler hormatly tomoshaçylar, biz şeýle ýagşy arzuwlar bilen owadlar taýlaşan atly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Elbetde gepleşigimiziň bugünkü sanynyň üstü bilen gahrman arkadamyzyň şah adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi, ediz arkadamyzyň şah terpaýynyň eýesi, zihinli aýdymçylarymyzyň biri gepleşigimiziň üstü bilen bugün şopon ýolundan bir näçe aýdymlar size ýetirer. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen owady tele ýaýlymyny owadlar taýlaşan atly gepleşigimizde tomoşa etmekleňizde dowam edin. Siz üçin ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirip berjek aýdymçy dostumyz biziň saknamyza gelmeklige taýýarlyk görüp otyr. Aýdymçymyz saknamyza çağırmadan öňürti bolsa, aýdymçymyzyň ýerine ýetirjek owadan aýdymlaryny sadanlarlyk etsek, ustad zihinli saadana dostlarymyz bugün biziň gepleşigimizde gatnaşyp otyrlar. Olar ýa-da gepleşigimiziň başynda siz bilen tanış etmek isleýär. Zihini sadanlar Musa Kılıçdaroğlu, Şerhan Babayev, şeýle de bugün Şammiyew, biziň milli saz gurallarymyz bolan dutardyr, gyjakda sadanlarlyk edip aýdymçymyzyň aýdymlaryna hazam bir joşun berjek zihini sadana dostlarymyz Serdar Sehedow, şeýle de Begenç Gurwiýew, dep gaqularyny Begenç Muhammedow, şeýle de Esen Gelliýew bugün biziň gepleşigimizde gatnaşýarlar, ýigitler biz siz gepleşigimizde hoş gördük diýip. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, owadlar taýlaşan atly gepleşigimizde gahrman arkadamyzyň şah adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi, ediz arkadamyzyň şah terpaýynyň eýesi Täşü Tülegenow özüne meşhurlyk getiren halifalaň döreçiliginden Güljan Baljan diýen aýdym bilen saknamyzda.
Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, gahrman arkadamyň tagallat bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyzda şeýle-de edid arkadamyň faýasyny Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeniýet Jalç merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýegişenme güni size hödürleýän owalar saglaşan natlypleşigimizde dowam edýärsyny ýa-ni öňüň şaýat bolluňy diň sallyňyz bugünkü gepleşigimiziň mihmany gahrman arkadamyň şaýat ýerpaýynyň eýesi Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi Zehin Aýdym şeýmezini täşli Tülegenow bir özüne meşgullyk getiren aýdymlaryň birine Guljan Baljan ýa Aýdym bilen gepleşigimiziň başyny başladyk. Täşli ýanky ýerine ýetirip beren Aýdym üçin hoş alamy döwlerýäs. Köp sag bol beýmurat şu gepleşige çağıranyňyz üçin. Şular ýaly ulu mümkinçilikleri öğretip berýän synodymyň hak howandary Mehriban gahrman arkadamyna köp sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadamyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Köp sag bol, täşli, hardy bolan hasyl bolsun. Dinleýijiler hem ýadyna düşýänler bir ýyl mundan öň bir ýyldan köpräk wagt bolan maga mahmal bir owalar saglaşan atlypleşimde çykyş edipdiňiz. Bir näçe aýdymlar çöpön ýolundan ýerine ýetirip beripdiňiz. Hakykatdan bir dinleýijiler tarapyndan şol çykyşyňyz, şol aýdymlaryňyz gowy kabul edildi. Häzirki wagtda edid arkadamyň tagallat bilen gahrman arkadamyň saýasynda ýurdumyzda iň bir awraýly ýokary okuw jaýlarynyň biri bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi bolýan sunwatdaky gadamlaryň batly bolsun. Edem iýleşlermeden bilýär, bizden bilýär bir ýakynna gahrman arkadamyň tagallat bilen her ýylda geçirilýän Türkmeniň altyn atrapatlaşygynyň jemi-jemlenildi. Ana şonda da zede edid arkadamyň şahat ýerpaýyna münasip bolmak bagty miýesser etdi. Şu gepleşimiň başynda sunwatda gadanan serpaýyňyz bilen şahat ýerpaýyňyz bilen tüýsürekden otlaýar şeýle serpaýlaryňyň hem höwri köp bolsun. Şol pursatlar, şol günler men ömrümiň iň süýji günleri. Sebäbi ilkinji nowatda gahrman arkadamyň şahat ýerpaýyna münasip boldum. Ol men iň baş arzuwymyň biri. Şol baş arzuwlarym Mehriban arkadamyň saýasynda bagtyar döwürde, bagtyar zamanda hasyl boldy. Üstesine de Mehriban arkadamyň agtygy Kerim Berdimuhammedow bilen bilelikde bu bayraga eýe bolmak, ol men hasam begenlerdi, buýsanlardy. Sebäbi Kerimiň döreden aýdymlaryna, sazlaryna bugünkü gün bütün halkymyz hiňlenýär. Şeýle halkyň söýen ogly bilen
bir hatarda mähriman arkadamyň şahs erpagyna eýe bolmak, ol islenlik insan ömrüniň iň süýjüp pursatly günlerine bolsa gerek. Biziň islenlik işte sunwatda halipamyz bolan mähriman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Mähriman arkadamyň jany sag bolsun, başı dik bolsun, işleri rowaç bolsun. Benim gelecekte mähriman arkadamyň ynamyny ödemek üçin täze aýdymlar döredip, halipalan ýoluny dowam edip, toýlarda, bayramlarda edil arkadamyza, mähriman halkymyza ak yürekden hyzmat eder. Ardulan hasyl bolsun, täze şeýlede bolsun. Gahrman arkadamyň faýatyny diýarmyzda hemişe toý bolsun, bayram bolsun, ýan gaýtsyň ýaly gahrman arkadamyň ynamyny ödemek üçin şirin aýdymlary döredip, sadanlar, kompozitorlar, owadan saadlary ýurdumyzyň bagtyýarlygyny, watanymyzyň azuwdulugyny atyp edýän joşgunly aýdymlar saadlary döredip, edil arkadamyzy, halkymyzy toýlarda, bayramlarda begendirmek her birimizde meser etsin, serpaýlaňam höwür köp bolsun. Indi şu ýerde söhbetimizi jemläp, siziň ýerine ýetirmeňizi aýdymlar bilen dowam edäýli. Bunu gepleşimizde getiren aýdymlaryň aglaba bölegi çopan ýolundanmy? Ol berdi, halipan döresilýän şeýlemi? Onu mähriban ýeşler, hormatly müşahidler, dinläň, diýin jalyň, lezzet alyň. Bugun owallar saatlaşan gepleşigimizde siziň söýgüli aýdymçylaryňyzyň biri Täşli Tülegeňew siz üçin çopan ýolundan bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berýär. Dinläň, lezzet alyň. Olur, varlılarlık baş olur, aileler hırdaş olur. Eğildim bunu hoş olur, gelin düğme, düğme dost, gelin düğme. Hanım üfyani, hanım üfyani, yürütümün ne bedeni. Din paylaşır bu sana, gelin bilden düğme, düğme dost düğme, gelin bilden düğme. Dağı değilim, onu buyurayım,
öçelarım bulaşmış keyfi bu adına dünyadaki geley gönderlere hayırlı boş vermen hayırlı olsun dünyadaki geley gönderlere hayırlı boş vermen hayırlı olsun aşık olup durmuyor ara aşık olup durmuyor ara ben varmadı kelime yolum ara altın kâte geley gül gül o şeray o şeray şeray geley gönlüm seni aylar devretme gönlüne hoş bir aylar devretme gönlüne hoş bir lan kurbana yalo olsun başı yar yoluna geley böyle yaşamayı zor şeylerine yalo olsun seni dünyadaki geley gönderlere hayırlı başka vermen hayırlı olsun seni Mehrbani ileşler, hormat tomuşaçylar, owadlar taýlaşynatly ýetişimde täşli Tülögenov bilen dowam edýäs. Täşli ýanky ýerine ýetip beren aýdym üçin hoşallygymy bildirýäs. Owadyň emişe toýlarda, bayramlarda ýanglan dursun, toýlarymyzy, bayramlarymyzy bedäp dursun. Nege ýetişimde söhbetleşik arkaly dowam edäýli. Dörejilik toparmydyň aýarlan bir näçe sowallary bar. Şol sowallary size ýetirmekçi. Durmuşda haýsy iş bilen, haýsy kär bilen meşgullanmakly has gowurýan. Gowaryan zadyma aýdym aýtmak, aýdym saat. Ýöne aýdym saatdan boş wagtym bedewler bilen meşgullanýan. Özüm bedew çapmakly, çapmakly gowurýan. o atlamama, şo atlamyň ýanyna güýmelip şolara beredip. Ýakynyna Kahraman arkadamyň tagallasy bilen aslan Türkmenwat tele ýaýlymyna Oğulbek diýen aýdym şekilli görnüşüne, halk köpçüligine ýetirildi. Şol şekilde aýdymyňda da bedewata erkedişini bedewa gördük. Indi şeýle sorag bilen ýüzlenmek isleýän soragdan daşlaşmaly. Şu wagt bir durmuşda haýsy iş bilen, haýsy kär bilen meşgullanmakly halaýan diýmezler. Ma aýdym aýtmak bilen, atşapmak bilen diýdiňizde. Indi şu sorag bilen gepleşime dowam edeli. Geçmişde bir zady üýtgüdip bolýan bolsa, näme üýtgüderdiňiz? İstihad üýtgüdipdim. Ýa-ni bellek geçdim men. Öz saýlan kärimdenem, saýlan durmuş ýollaşymdanem razy we bagtyar. Umuman ýazyma ýazylan akwalymdaky her pursat men üçin wajyp diýip hasaplaýan. Düşünükli. Ýani täşli gepleşimizden başyna berledikde ana şu çopon ýoluny Nurberdi Halipaň Recep Bulkerimovň ýerine ýetiren döreden aýdymlaryny ýerine ýetirip bir qyýsawatyň içinde halk içinde ul meşgullyga eýe bolýar. Indi sorag size şeýle. Özüňizi üstünlük getiren adamlary sunwatda, isle durmuşda ýetilen sebepler unutdurup bilermi? Ýok diýip jogap berýän. Sebäbi sen bir üstünlüge iteren adamy belli bir sebepde ýetenlen soň ony unutmaklyk asla mümkin näl. Halipamy
Yağmur Nurgelliyev'in aydan sözlerini Halipam Cemal Taparova her kaçan barsam aydıp ünlüye de Halipa şeyle o sözleri diyadi sen sunuda adamsı bolacak bolsan şu sunudun depesinden seyredip duran adamçılığın olmasa onu sen sunuda adamsı bolup bilmersin deyip bellek geçen eken Yağmur Halipa. Şonamna Halipa Cemal Taparova her varamda aydıp ünlüp şol Halipaň bana diýen sözleri bana sapakda bermira. Onsoň her haçanam şu sepkide yetemde de özüme üstünlük getiren adamları mena undup bilmen. Düşünükli onu bizim hiç ýerimizi Akbal Türkmene mahsus bolan beýik adamçylyk häsiýetlerinden ayırmasın. Ne bir gepleşigimizi bir meşhur aýdymlar bilen çopon ýolundan odan aýdymlar bilen gepleşime dowam edäýil. Soňra o söhbeti gyzyş bererse. Mehriban ýeşler hormatly tamaşaçylar diňläň, diýince alyň, lezzet alyň, siz üçin täsli tülegeýän faýdamaydy.
Gözüm yaşı filetten yedirgen Düşmanlar hakkının belirgen Ay goroglu ve doğanlığımın erkeğiyle Düşmanlar hakkının belirgen olur endi ömrüm yitirdim yanmayın ömrüm Oturup dinlemiyorum
Hıdana dilli nurisan Aybilir olhum anı kâne Güler olhum anı kâne Hatan bağır hirmir gülü İran avul bulmayana Yağlar güllü nurisan Yağlar güllü nurisan İran avul bulmayana Yağlar güllü nurisan Yağlar güllü nurisan Ya yol dostum ayrılıştım Gıdalar ile nurisan Gıdalar ile nurisan Ya yol dostum ayrılıştım Gıdalar ile nurisan Gıdalar ile nurisan Aynadım kurban neler vurdum Babım kurban neler vurdum Hatta ödve bildirdim O çocuğa bırna vardım Hıdalar kulli nurisan Hıdalar kulli nurisan O çocuğa bırna vardım Hıdalar kulli nurisan Hıdalar kulli nurisan Yol dostum ayrılıştım Gıdalar ile nurisan Gıdalar ile nurisan Gıdalar ile nurisan Mehriban ýylyşlar, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar faýdalaşan natly gepleşigimizi Gahryman arkadamyň şaha adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar talebi Nezihi aýdymçylarymyň biri Täşir Tülegenov bilen dowam edýär. Täşli ýanky ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin şahalamy döwlerýär. Dörejilik ýoluny hatam şeýle lezzetli bir aýdymlaryň höwüriniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýarsyny. Özüň bilýänsiň dinleýijilere, milýonerler Mehriban arkadamyň saýasyny bayramlarda, toýlarda, dawaralarda da bir dinleýijilere owadan aýdymlaryňyz, saatlaryňyz bilen lezzet berýär. Indi esasy biz bilýär siziň ýykyn edýän ýoluňyz Nurberdi Halipaň dörejiligine çopon ýolunyň bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýär, dinleýijileriňiz begendirýär. Indi toýlarda käbir pursatlar bolýandyr, bir dinleýijiler tarapyndan döwrabap aýdymlary haýyş edip ýutulýan pursatlar bolýar. Owa gamat gelýär. Ondan sonra şeýle döwrabap äheňlerde aýdymlary aýtmaklygy synaş gördüňizmi? Begmurat her aýdymçyň öz dinleýijileri bolýar. We gezeginde de olaryň öz islegi bolýar. Eger isleseler aýdaryn elbetde. Onsoň Begmurat halkyň aňyna aýdymçy haýsy ýol bilen girse, şol bilenem ýöremeli bolýar. Hatta halk aýdymy çopon ýollan näle başga ýollan aýtsam, närazilikler dörep biler. Düşünükli. Umuman özüň maksat edinýän döwrabap äheňlerde aýdymlary döredip bir dinleýijilere ýetirmekligi. Ekip bolsa. Bolýany bizem garaşýar. Seni gepleşigimizde ýene bir soraw bilen dowam eder, soňra siziň ýerine ýetirmeňizde ajaýyp aýdymlar bilen gepleşip dowam ederiz. Soraw şeýle. Sunuň otun aýdymça ýetilýän eň uly bagty diýip näme düşünýär? Ulu awray silah hormat diýip düşünýän. Umuman adam ähli edýän gowy işlerini at awray üçin edýär. Indi ýene bir soraw bermek isleýän. Täşli. Özüň bilýänsiň, çopon ýolundan özüňizden maşgada bir näçe ýaş aýdymçylar toýlarda, Türkmen we tele ýaýlymyny şekilli aýdymlar görnüşdi. Bir näçe gepleşiklerde çopon ýolundan aýdymlary ýerine ýetirip,
bir dinleyijileň sag bolsunyna münasip bolýan döwürdeş aýdymçylaryň deňduşlaryma. Ne sonra size şeýle. Sunwatdaky bäteş hakyna näme aýdyp bilersiň? Sunwatdaky bäteş aýdymça bähbetlimi ýa tersine ziýanymy? Näme pikir edýär? Men pikirimçe bähbetlim kädiýär. Sebäbi diňe sunwatda däl, ähli ulgamlarda da bähleşik güýçli bolan mahaly ösüşem ýokary derejede bolýar. Ýöne gynansak da kä wagt bähleşik diýen söze biraz başgarak edilýär. Ýöne men bir daha aýdasym gelýär. Sunwat bähleşigi diňe sunwadyň ukybyň güýji bilen bähleşilerini ol iki tarafa da üstünlük getirir. Düşünükli bedem size ulussunluklar ardı olayasın vatlarını gepleşimizde sizin yerine yetirmenize aydımlar bilen devam edeli. Sonundan yörüyte o adlar sağlaşan atlı gepleşimizden 4. mevtumunu koyunatediler atlı sahipamız var. Eğer bir neçe kadimden gelen kadimi Türkmen sözlerimizin näme many aňladyýanlygyny düşünür. Ýönelki gelin gepleşimizde täşi tülegen soň yerine yetirmenize aydym dinläýin. Sonundan gepleşimizde koyunatediler atlı sahipamızda devam ederiz. Yüzümekler dağını yanına gülünü Sürümekler yanına yer Bakar ihatına Oturdu içene Ay şorvadı Ay hoş hoş Şurtunu yare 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 Ay sıvır yare Dikles hep içirsemi Arkalarını Divan kavurmakın yare Almalarını Başta akıl Alles voll I hope Ya tanrıvanım için yare Ey barkalardı Mağana eyledi boy Günümüzsüzü Mecnun Leyli için yer Çölür bildi Olurum savatiye Seninle var mıdır Ay hop var mıdır Ay Mecnun Leyli için yer Çölür bildi
Sabatiye Sen var mıdır Ay o var mıdır Bağlarımda ilvan Güller açılmış Yürüdük rızan bağlayan Dilekleri Bildirimiz bulvan Şırnak açılmış Yürüdük rızan bağlayan Dilekleri Elif'e kamatın İmrittim dağla Kurban olun sevdiye Kandırna kâri Tuzağım kadar olsun Hav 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 Abdülüm hala Yürüdük rızan bağlayan Dilekleri Kırındalıp hep boyu yanışı yamana Çağır düşür onu tüpürüm zatanı Rabbim duysun duyayım Uygun diyorana Yürüdük rızan bağlayan Dilekleri Bilbil teyran eder Gül çeminle Ayranın vaktından ey barım planı Fahirdir arman hav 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 Kalmadım sana Yürüdük rızan bağlayan Dilekleri Sahibir arman hav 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 Kalmadım sana Yürüdük rızan bağlayan Dilekleri Yüreği dökrem bağlayan Dilekleri Ayrılığından bulup takıp Tutma yara, tutma yare Tutma yara Aynı cevap getirdim yarımdan Bibi gel ay bibi Boy bibi Ay kanala bir gözde yaşım Gitme yara gitme yer Nütruğup getirdim kendim Gelmeyi
kızılınlar karadır hey karadır. Sonra tatabilmir hanan türüdür hey türüdür. Yağan indiler aktı peyman Tüdüdür boy tüdüdür hey. Lütfumluk getirdim yarımdan biri ay biri sen biri. Oy biri oy biri. Senin zanım nerede yanım on olayım, on olayım, on olayım, on olayım. Ona bizden ayrı düştü yan olayım, yen olayım, ol olayım. Ay kamerimde kanı gönlüm şad olayım. Ne çok ağır getirdim yanımdan bir var. Ay diyor devlet Mehmet Duman yerdedir, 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 yerdedir. Yar yüzünü altın kılıç yerdedir, perdedir, perdedir, perdedir. İştebilmen bir döndür boynu girdidir. Lütfumluk getirdim kendimden biri ay biri sen biri ay biri. Bir döndür boynu girdidir. Ne cevap getirdim yarımdan biri ay biri sen biri. Oy biri oy biri. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, owallar taýlaşyny atletleşimizde ne könüsler atly sahypamyzda Täşi Tülegenov, häzir täşler aýdymy öwürlen ne Mawtumulat amydyň başga bir näçe nusbawy şahyrlarymyň sözlerini dören bir näçe aýdymlar bar. Bide miras galan halifalarymyň ýerine ýetiren aýdymlary. Şol aýdymlarda da käbir mani aňladýan gadymy pöne türkmen sözlerine gabat gelmek bolýar. Özüňem ne toýlarda, bayramlarda türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetiren, desanlardan aýdymlary ýerine ýetiren, nusbawy şahyrlarymyň sözlerini dören aýdymlardan aýdýan. Häzir size hödürlejek sowallarymyz oddiýan bir kynçylyk döredür öýdümde, sebäbi özüň halk aýdymlaryny ýerine ýetiren aýdym çökmünde tanýas. Şoň üçin häzir bir näçe sowallar size taýýarladyk. Özüm şu köne sözler sahypamyzyň esaty maksady Kahraman Arkadamy çykyşlaryna belleýändir. Şu gadymdan gelýän köne türkmen sözleriniň näme many aňladýanlygyny ýaşlar çoň düşünmeli. Onun için biz şu sahypany bilen heme özümüz käbir gadymy türkmen sözleriniň näme many aňladýanyny düşünür. Şu portatda bir de tomaşa edip oturan ýaş aýdymçylar, tele tomaşaçylarymyz düşünür diýip umyt edýäs.
Şert düşünüklümi? Häzir sowal hödürler 4 san jogaby bilen şol hödürlenjek 4 jogabyň birem dogry. Ilkinji sowal size hödürlemek isleýän Magtumula tamydyň sözlerini dören aýdymlarda näçe ran bilýändiň? Köpsün bilýän. Magtumula tamydyň eýlär şygyryna düzülen aýdymda şeýle setirler bar täsli. Namart gussusundan galyp men derde köňlüm arman tapmaz bu pynhan ýerde diýe. Bilýän şol aýdym? Özümden ýerine ýetirýär. Awa. Ine şu goşguda pynhan sözi gabat gelýär. Pynhan sözi näme manyny anladýar? Jogaplar açyk howly, aýdyň, gizli, çöl. Pynhan alli jany. Senin gözleriň. Bilýän şol aýdym bilýän. Ine şonda da pynhan sözi gabat gelýär. Ne şu wagt diýilýän sözüň manysyny alsaň namart gussusundan galyp men derde köňlüm arman tapmaz bir pynhan ýerde diýär-de. Men pikirimçe mena gizliň kadi Pynhan gizliň diýen manyna. Täbi ýa kaýdymda da pynhan allyjan senin gözleriň diýär-de. Gizliň ferede bilýär-de. Adam. Ol çöl açyk ola bolma mümkinler. Düşünükli. Bu torun ol jogap geldiňmi? Ene mehriban tomaşaçylar, täşi Tülegenow pynhan sözi näme manyny anladýar diýip ilkinji hödürlän sowalmyda ýalňyşdy diýip bilemdi, dogry jogap berdi berekeller. Inniki sowalmyda geçeli, inniki sowal şeýle. Muhannes sözi näme manyny anladýar? Mert, namart, halkyň söýen insany serkerde. Anawalş mätäjiniň ýol bilen şygyryny şeýle setir bar. Çyn muhannes düşman bolsa, içi dolar ýel bilen. Muhannes sözi näme manyny anladýar? Şu sözi ýerine ýetirýän aýdymlarynda gabat gelýär. Muhannes sözi gabat gelýär. No aýdary aýdym ýylkan täşliýän muhannes diýdim men näme manyny anladýar aýdyp dinleýijiler ýerde näme jogap bererdiň? Ene bir ýeňillik bolar ýaly 4 tan jogabym taýýarladyk. Mert, namart, halkyň söýen insany serkerdi. Namart halkyň söýen insan bulara bolýar. Mert ýa serkerde şu ikiden biri bolmaly. Täbi Muhannesmi? O muhannes diýip durýar ýa goşguda. Çyn muhannes düşman bolsa, içi dolar ýel bilen ýa-da. Kişi näme düşman bolsa, içi ýel bilen dolar eýken. Ya serkerdeler, düşman bolsa. Şonu ýaly gyrlar eýken. Yok, inni Deret, men o bena buraya okap bereyim. Çyn muhannes düşman bolsa diýär. İçi dolar ýel bilen ýa. Düşman bolsa ýaýdana rida çekiler diýär. Men pikir etdim. Bahar gelip gaýta düşman bolsun diýip. Çyn muhannes düşman bolsa, içi dolar ýel bilen ýa. Aýdymda muhannes sözüne gabat gelýär. Ýerine ýetirýän aýdymlar. Yok, gabat gelýär edim ýa. Ýadım. Eşitýän sözüm. Namart Kömek edeyinmi? Her şökümünde. İki jogap aýraly. Serkerde bilen halkyň söýen insany diýen jogaplar aýrýar, mert ýa-da namart. Bir täzeden kyn bolady. Çyn muhannes düşman bolsa, içi dolar ýel bilen. Ay mert bolaýan. Ahirki jogabym şomy? Ene adama kömek etmäsiňen şondan mert duruýar. Muhannes söz mertmi? Mert diýen şu. Mert diýip saýlaýan. Awa. Mehriban ýeler, hormatly tamaşaçylar, ne täsir Tülegenow muhannes sözi näme manyny anladýar diýen sowalmyda mert diýip ýalňyş jogap berdi. Ay namart. Dogry jogap namart. Qynanma diýany ýok. Ne esasy muhannes sözi näme manyny anladýar? We ne belli. Inniki sowalmyda geçýär täsirlik genç sözi näme manyny anladýar? Hadyna baýlyk, agajyň kökü, Hadyna baýlyk. Yumurtqa, ulluqan diýip. Hadyna baýlyk. Hadyna baýlyk. Nu şu ýerde
Fikrin zemleýänçä men ışgynlykynyň şaty Namoğlan epetin ol ýylan atly eserini, ol esere maýdymy urly toýlarda bayramlarda size maýdaňda. Şol aýdymda şeýle setir bar. Iki şamar saklap ýatyr bir genji, genç üstünni halka guran ol ýylan. Adyna baýlykmy? Awa. Jogap dogry. Berekella hakykatdan hadyna baýlyk. Enniki sowalmada geçýär. Yaqut sözi näme manyny anladýar? Şargararen, sarren, uzun, gammat bahadaş. Nusxawşa ahirmid Gurban Nurdy zelille şeýle setirler bar. Badam gabak yaqut taşly Zülpide Rewşan gelýär. Badam gabak yaqut taşly. Jogaplar şargararen, sarren, uzun, gammat bahadaş. Gammat bahadaş. Anyk. Anyk. Yaqut diýmek gyzyl misal altyn diýilýär. Yaqut merjen. Awa, yaqut merjen, gowhar dat diýilýär. Gammat bahadaş, ady diýip hasap edýär. Ýa-da gedek ýalňyşdyň däm? İkranam dogry jogap berdim. Näme Qur'an ile şer hormatly mujahidler Taýşy Tülegenow yaqut sözi näme manyny anladýar diýen sowalmyda gammat bahadaş diýip dogry jogap bermekle başardy. Berekella Taýşy. Inni ahyrky sowalmyda geçeli türkmen edebiýatyny bir näçe şahirlerimiz bar. Şolardan Miram öz döwrüniň pyragysy diýilen Kerim Qurban epet. Kerim agaň goşularyny okuýan. Awa aýdmady maýdan. Ömrüme pent diýen goşugyny bilýän Kerim aga. Şahirliň içinde bolýan bolsa, sönüp ýanyp, ýene sönüp ýanyp get. Insanyk ýalgydyň çuň bolýan bolsa, gara ýere çömüp, çykyp, çömüp gitdi. Ana şol ömrüme pent goşugyny şeýle setir bar. Şeýle dostlar bilen gezseň bir sellem yetersiň iň uly matlaba çennem diýär Kerim aga. Matlab sözi näme manyny anladýar? Maksat dağın sürdepesi menzil ýoluň gutarýan ýeri. Matlab sözi näme manyny anlatýar? Aýdara şeýle dostlar bilen gezseň bir sellem yetersiň iň uly matlaba çennem. Maksat menzil bolabilir. Ýa-da bir jogap dogry. Yo bilýän, umumyň pikirimle. Onda dağın sürdepesi bilen ýoluň gutarýan ýerine aýraýlym. Yetersiň iň uly matlaba çennem diýär-de mümkin bir dağın iň beýik ýerine yetersiň diýen manydy şahir aýdan bolmagy makmat. Ay dağın ýok, sürdepesine ýokadyňam çykyp bolýar-da. Ýoluň gutarýan ýerine de ýokadyňam baryp bolýar. Ana maksat goýsaň, maksat goýsaň, aýny bir gollap, bir ýalňyşdan düzüldip terbiýeler. Ýa-da maksat goýulýar, menzil goýulýar. Maksat goýulýar. Maksat goýulýar. Jogabyňa maksat ne? Maksat. Teredonnoň ýalňyşdan bir ýankyň ýaly kömege daýmalar diýme, maksat goýulýar-dam. Ýalňyşdan bil kalym bolar o. Mehriban ýa-da hormatly mujahidler, Taýşy Tülegenow matlap sözi näme manyny anladýar diýen sowalmyda maksat diýip dogry jogap bermekle başardy. Berekella Taýşy. Ine köne sözler sahypamyzda därsden sowal hödürledik. Diňe şolaň birine dogry jogap berip bilmedin, olam gynanma. Sebäbi adam näme biziň her birimiz şu gadymdan gelýän türkmen sözleriniň manysyna çoň düşünmek, ýani gepleşigiň başyny aýtdy. Sahypamyzyň maksady şol. Ne bilen bugün 5 tane gadymy türkmen sözlerimiň manysyna düşünüp, iýleşlermeden düşünendir diýip umyd edýär. Sen gepleşigimde siziň ýerine ýetirmeňizde çopon ýolunyň aýdymlar bilen dowam edäýlik. Başlaýyn. Mehriban ýa-da hormatly mujahidler diňleýän diýin janyň söz üçin Taýşy Tülegenow aýdymaýdy.
vurup kötüye alan kadar alan birlikte giderken yılma yılma ne olur ağır içkinim yer olur ama diyene vakal kendine gülün ağır içkinim yer olur ama diyene vakal kendine Yer yana çapon boylar gelene Gıdıpıdır Doğrulmadır Doğrulmadır Bir bukhari Kimler ektiye Kimler doğru Garip hümlübün gele Yer Onu hüvati gele Tanıdık bilir Gelir Kavri pümlümün gele Yer Onu hüvati gele Tanıdık bilir Gelir Hay gelir Dünyanın falında bir ata aşık birden Güdüle Taşarda bir yedev kövlanıp durdu Ağıyda bir geline tavlanıp durdu Allah'ın ikimiz bir yerde koydu Ahdari leylime Bir ata aşık bir de güdüle Yandım leyliyim
şeridine gümüş günü adamlar boldu. Gidiyor malik hiç tayiz etmediğine bir ata aşık etmeden. Devlet yani gördüğümü erteni Akyaçı yaratmış devlet mekanı Şeymiş öndesine ikin erteni Akları değilime Bir ata aşık etmirden yandım beni Bir ata aşık etmirde gözünü yandım benim Mehriban eyleşler, hormatly tamaşaçylar, owalar saýlaşan gepleşimi dowam edýäs. Ne gepleşimden bu nuksanyny çopon ýolunun bir näçe aýdymlary siz üçin täşir tülegen ýerine ýetirip berdi. Täşli bilen gyzykly söhbet etdik. Umuman bir gepleşimden bu nuksany bir dinleýijileň göwünden turanlar diýen umydymyz bar. Ne täşli biz portodan peýdalan ýene bir ýoly şuň gepleşimde gatnaşyp bir näçe aýdymlary dinleýijilere ýetiren üçin size köp sağ olsun aýdýar dörejilik toparmynyň adyndan okuwda da, sunwatda da, durmuşda da üstünlikler hem raňat bolsun. Geljekde de edýär arkadamynyň saýatyny şirin aýdymlary döredip ýaňy ýolun gepleşimden dowamyny sözüňde belledinde bir halipalan bize miras gallaryny aýdymlaryny toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirip bir dinleýijileň sanyny artdyrýarsydyň. Geljekde de hasam dinleýijileň sanynyň artmaklygyny arzuwlaýar. Öwrüni köp bolmagyny arzuwlaýar, üstünlik hem raňat bolsun. Pursatdan peýdalanyp Mehriban arkadamyda köp sag bolsun aýdýan. Biziň ujup sözde çekýän zähmetimizde öz şahser paýyny ýapýar. Ähli mümkinçilik döredilen. Diňe bize okap bilim alyp täze aýdym döredip Mehriban arkadamyda halkymyza hyzmat etmek galýa. Geljekde de Mehriban arkadamynyň anamyny ödemek üçin işler täze aýdymlar döreder. Sunwadymyzyň hak howandary arkamyň dagy halipamyz Mehriban gahrman arkadamy köp sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadamyň jany sag bolsun, bilen baş aman bolsun. İl ýurt bähretli alyp barýan işleri elmydamy rowaj alsyn. Köp sag bol, täşli şeýle bolsun, arzuwlaryň hasyl bolsun. Ne gepleşimi ahyrlady, bilýärsiň öňe mewalar saýlaşan gepleşiminiň bir kysanyny çykyş edipdiň. Şu gepleşiklerimizden jemi elbetde Kahraman arkadamynyň päk zähmetini, beýik geňişlerini taripleýän bu ýetirişli aýdymlar bilen jemlenilýär. Elbetde biziň bugünkü gepleşimizde getiren aýdymlaryňdan sany bolnady. Şöhrat bolsun, uzak ýaşa arkada diýip täze aýdym biziň gepleşimizde getiripdiňiz. Mümkin bolsa şol aýdymy ýerine ýetirip berseňiz, şol ajaýyp bu ýetirişli aýdym bilen gepleşik jemläýli. Ol hawas. Mehriban eyleşler, hormatly tamaşaçylar, biz bolsa häzir Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar talebi edip arkadamynyň şahser paýynyň eýesi täşir tülegen soň ýerine ýetirip berjek. Şu joşunly bu ýetirişli aýdym bilen owalar saýlaşan atletleşimiz jemleýär ýöne biz siz bilen uzak wagtda sagollaşamyz. Nähip bolsa ýene de alajak bir hepdeden Türkmen we tele ýaýlymyny owalar saýlaşan atletleşimizde görüşýän şahsy bilen sagollaşýar ýöne gepleşimiziň ahyrynda bize şeýle döwre wagt sahnalary taýýarlap, şular ýaly gepleşiklerde de bir döwürdaş aýdymçylarymyzyň, bir halipalarymyzyň bize miras gallaryň aýdymlaryny bir ýaş dehin aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine bir halkymyza hödürlemäge bize uly mümkinçilikler döredip berýän bize her bir işde halipa bolup duran, ustad bolup duran, Kahraman arkadamyda köp sag bolsun aýdýar. Edip arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Kahraman arkadamynyň saýasyny Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp elimizde Bagtyar Türkmen halkymyza gowunlaň, toýlugynyň bagty günüň ýar bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýar. Şeýle ajaýyp arzuwlar bilen täşli ýerine ýetirip berjek joşuny aýdym bilen gepleşimiz jemleýär. Hoş wagtyňyz.
Alaqdan bolarmış şalan ýagdy. Halk saylanlar, hak berenler arkada. Alçypdy iýlen maňla ýazgysy, her kararyň bir keremdir arkada. Şalar adyl bolsa jennetdir ömür. Paýhas gymmat iýle galkynar döwür. Uçur kanatlıdır. Bugün pek bugün Kur'an yurdun bağ iremdir arkada. Ulusil hovanlar bozhari Ulusil hovanlar bozhari Şökar vurgunum yaşa arkada Kadınlığım mümlem soğabi Şökar vurgunum yaşa arkada Şökar vurgunum yaşa arkada Öz halkıma bahtiyarlık getirdim Turkmenağın arştehine getirdim Aylar yıllar yeni şöklar getirdim Şöklar ol konulum yaşa arkada Şöklar ol konulum yaşa arkada Vakfım dolgunaydım desana Dünya hayran yurdum buraya desana Şamir bir karar Türkmenistan Şökar ol konulum yaşa arkada Şökar ol konulum yaşa arkada Şamir bir karar Türkmenistan Şökar ol konulum yaşa arkada Şökar ol konulum yaşa arkada Şökar olsun kudum yaşa arkada Şökar olsun kudum yaşa arkada Şökar olsun kudum yaşa arkada Kadınlığım mümlem tobabi Şökar ol konulum yaşa arkada Şökar ol konulum yaşa arkada Şökar ol konulum yaşa arkada